Salam hemmeler qoğumya dalağınız oğlanlar. Kiçenracıkta düşeni arani loblar qatnaşmanam öz bayracıqlarını alıp bilen 320 MSUC qoydu kiçenracık konkurs çıqla. Şey diýäňiz, dostlar ýerýäňiz, tatdan poýsk görýäňiz, takama shop ucu diýäňiz, aşaqdan kesicilik, takama ucu. Ana şey etseniz yam çıkka takama shop ucu. Yam muğut ucu diýip beripdiranlar. Prosto etmel zadynız berdi. Gelýäňiz şutaýda şeýle belleýäňiz isleseňiz. Şeýle belleýäňiz dostlaryňyzy. Beşden dostuňyzy elläkgeç. Şunda alaqla ahir basýaňyz. Beşden dostuňy elleýäň. Ora. Son kimma? Merkuri. Şeýle beşden dostuň belledim. Dost iýdinden amra resk ID'ni ýazýan. Dur menem ýazsam bolýarmy öz ID'mi? Garaçy şeýle ýazýan, adar bekejim bakýarsana. Ne üçin tersine başladı el. Oy. 6 8 28 10 58. Şeýle öz ID'niňizi belleýäňiz. Enter basýaňyz, eşenýärlik dostuňyz. Isteseňiz beýle prosto şuna ID'niňizi belleýäň. Erti saat Türkmenistan saat 23:00 YouTube'da takama post accountyna belläkgeşek oglanlar. Maňa takama posto bira etmel wadyňa takama posto patpysat etmeli. Biram takama shop uja patpysat etmelerle 5 tane dostuňyzla video paýlaýansyň. 5 tane video paýlaýansyň, ondan soň hasap bolýanlar. Takama post accountyna YouTube'da erti efirde berýänler oglanlar. Efirde kommentariýaň içinden bir adam saýlaýan, kommentariýaň içinden kim öz ID'sini bellämese, bäsen gowy edip dostlaryny bellämese içinden seçen isteniň adam promo efirde berýänler oglanlar. Ertire çenne näçe adama paýlap bilýär, like ora 320 MSUC. Hemme kim alsa da nesip etsin onu näýdýärmi?